Gazanın beceriş işleri boyunça vice-prezidenti halkara matlagatın işine işin gatnaşanlygy üçin Maryam bint Ali Al-Misniyede hoşarlygyny beýan etdi hemde pursatdan peýdalanyp gahrman arkadaşymyzyň hemde hormatly prezidentimiň Katar döwletiniň emiri Şeyh Tamim bin Hamad Al-Tana mähirli salamyny beýan etdi. Mehman ýokary derejeli halkara matlagaty gatnaşmagyň özü üçin belent mertebedini aýtdy hemde forumyň deňde çykalgat bolmadyk ösüp barýan döwletleriň tagallalaryny birleşdirmekde nowatdaky möhüm ädim bolanyny beledi. Pursatdan peýdalanyp Maryam bint Ali Al-Misni türkmen topragyny mähirli kabul edilenligi üçin hoşarlygyny bildirdi. Şeýle de ol abadanyň gözel keşif barada aýdyp, bu ýerde döredilen mümkinçilikleriň dünýä nusurlukdygyny beledi. Doşuň dowamynyň atalşy ýaly Türkmenistan Katar döwleti bilen urlarda. Şol sanna medeni insan perwer ulgamda hyzmatdaşlyk ötürýärler. Çağalaň nurany geljegini döretmekde ýurtlarymyz asyrly işleri durmuşa geçirýärler. Şunu gahrman arkadaşymyzyň adyny götergen, howanarlyga metäç çağlara kemaýet bermek boýunça haýır-tahabat gaznasynyň alyp barýan işleri aýratyn belenilmägi münasipdir. Taraplar insan perwer gaznalyň arasynda özleri hyzmatdaşlygyň ösdürilmeginiň möhümdigini belediler. Duşuň barşyna mehman Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Uramasynyň baş assambleýasy tarapyndan elan edilen halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylyna halkara derejeli möhüm forumyň geçirilmeginiň taryhy ähmiýetini belledi. Munyň özü ýurdumyzyň şanly ýylla adamzadyň bähwidini asylly işleri hasa dawralandyrýanlygynyň aýdyn guwäsdir. Duşuň ahyryna Gurbanoğlu Berdimuhammedow adynaky owunarlygy metäç çağlary himayet bermek boýunça haýır-tahabat gaznasynyň beceriş işleri boýunça vice-prezidenti Oljahan Atabaýew hemde Katar döwletiniň daşary işler ministrliginiň halkara hyzmatdaşlygy boýunça döwlet sekretary Maryam bint Ali Al-Misni Türkmen Katar gatnaşyklarynyň munun wilayatda pogtalanyljakdygyny ynanmaýlar berip birege iň gowy arzularyny beýan etdiler.